Havasın cemette kulak as. Affu afiyet meslin arasına näme edip bensin? Hi kıyamattan gaýygyn ýokmy? Hi dünýädäki gezip beren, başga ýurtdaky gezip beren musulmanlaryň ýagdaýyndan habaryň ýokmy? Arasaja kızgın çöreň meslegiň göterip bilmeýäsmi? Arasaja affu afiyetiň meslegiň göterip bilmeýäs. Gitden gözden beýleki musulman ýurtda ýaşap beren ýagdaýlaryndan birje mesalyny aýtsak, galanny aýdyp bolmaýar tada. Beýleki musulman ýurtda ýaşap beren musulmanlar şuma çöreň tapmany garynsaň hin dörp beren musulmanlar bar. Şol bir bugdaýjyk bardyr, arfajyk bardyr. Şon belkim awrada hamda şon bir udeýin, belkim maňa bir bokordamdan geçer ýalyk çörek bolalmy gadyp garynsaň hin dörp beren musulmanlar bar. Näzir ýaşap besbir. Bir arasaja bir meseleň üstüne bir müňtümeniň bolsa, günüň ýaşaýan zamanyna bir azajyk sermaýe bilen günüň şun tekmil bolup duran zamanyna näzir ýaşap besbir. Allah Taala biziň nigmatymyz oňusyna goýýar hamda biz garynsaň hin dörp beren adamlardan esen